Biri diýýär, wagty bilen öýlenmäň, gijräk öýlenipdir diýýär-de. Ondan, aý, ene-atasam bir neme etýär diýýär-de, dawa öýlenenok şuny, oglanam bir ýaşam bir çene bardy diýip. Ony öýeripdirler, etipdirler, ertesi gün irden diýýär-de, toý günüň ertesi. Çykyp barýar diýýär, ejesi bilen dädesem çaý içip otyr diýýär kuhnýada. Dädesiniň ýüzüne seredip, Öýtme diýýär. Toba estagfurullah diýip bir kempirini aýtdyr, kempir ony öýerdikde gaýtam dädere dakypdyr näme diýipdirler. Aý bolýa, ertesi gün ýene şo diýýär. Ýene üstünden geç gitmeli ýa-da ene-atasy. Dädesiniň ýüzüne durup, etýär diýýär. Üçülenji gün, aý nähili bolýar, üçülenji gün ýene ol hürsü edip barýar. Gyz durdy, sen diýipdir ogullar. Näme diýdiň olar, näme etdiň ol ýere? Ýok, özüň hezil edip ýören ekeniň-a diýýär. Bir diýä, başga biri diýä, bir gurpurrak adamyň biri toý edýä diýä-de. Toý edýä diýä, onuň jar çekdirýämişin-dä obanyň içine. Ahow, pylan aga toý tutýandyr. Hawa, göreşiň ýerine kimde-kimiň obada on sany çagasy bolsa, iki kameraly holodilnik berýändir diýip jar çekilipdir-de. Aý, turtýa obanyň içinde bir başagaý. Her kim çagany sanaýa diýä. Biriniňki ýedi, biriniňki sekiz, Biriniňki wapşe üç, biriniňki dokuz diýýär-de. Aýal aýdyp dur, adamsyny çagyryp, Eý, bäri gel diýip, adamsam bir jalaý gezeniň biri diýýär-de döwründe. Eý, sen ýylda Arçmana gidýäň-ä, hawa. A Arçmanda bir zadyň bardygyny bilýän, ondan bir oguljygyň bardygyny-da bilýän. Bar, onam alyp gel, muny ona düzläýli, holodilnigi biz alaýly diýýär. Erkek pahyr näme, mydam boýun alanok-da. Ýok-ow, ezizim, senden başga zadym ýok-a, gaçjak bolýa diýýä-de. Bar, bar, bilýän men diýipdir, Arçman näkiň getir diýipdir. Gidipdir bul almana. Ertesi gün irden gelip dur diýýä bir garaja oglanyň elinden tutup. Keýwany, hany bir çagalary çykar gaýta bir sanaýly tükelläýli bulary diýip. Sanaýa diýýä, görse ýedi diýýä-de. Aý bu gitmäkäm dokuzda, bu näme üçin ýedi diýende, sen otap gideňde bulaň-da dädeleri gelip alyp gitdi diýýä diýýä. Bir gün işden bardym. Görsem öýüme ogry giripdir-ä. Bir meň öýümiň içinden bir pul gözleýär, pahyr bar, jan edip pul gözleýär. Aý menem bardym-da, menem gözleşip ugradym-ow. Aý kim bilýär çykandyr mümkin. Tapsa böleşerdim-de ogry bilen dogrusu. Ýöne tapmaýar. Biri diýýär, gaýyn öýünde ýaşaýan eken diýýär. Aý bar-da her ýerde bagtly oglanlar-da. Onuň gaýyn öýünde ýaşaýar diýýär olam, bir gün işden gelýär diýýär. Işden gelýär görse ýaňky gaýyn öýi ot alyp otyr diýýär. Aýjyk gelşine pikirlenmän etmän kurtkasyny zadyny çykaryp girip diýýär ýanyp duran jaýyň içine. Girip diýýär aýalyny alyp çykart diýýär ýanyp duran jaýdan. Gaýta ýene girip gitdi diýýär. Çagalaryny alyp çykart diýýär. Üçünji sapar ýene girip diýýär. Boş çykdy diýýär. Dördünji sapar ýene girip diýýär. Ýene boş çykdy diýýär. Onuň gapdalyndan seredip duran biri aýdypdyr. Eý dost sen näme ýanyp duran jaýa boş girip çykdyň? Häzir özüň içinde galyp özüň ot alarsyň-a diýipdir. Wah men boş girip çykamok men gaýynem eýlä-beýlä öwürýän gaw ýanar ýaly diýýär. Şu gün irden tursam, men bir domyň dördünji gatynda ýaşaýan-a dördünji etažda. Irden turypjyk aýnamy açdym welin, aýnadan seretsem biri ullakan edip asfaltyň ýüzüne Adamyň işe gideninde maňa jaň edewür diýip ýazyp goýupdyr. Domyň bir erkegem işe gitmedi şony hemmesi öýde. Eý düşünýäňmi? Hawa. Wapşe-de menem öýe gideýin. Preview. Ýaşlar, hey, saňa aýdýan galdyraňa, gura gopma bu zatlar ol, nähili, hey, tur. Hey, göre muny, göre, göre. Saçym bir darap ýör-ow, saçym bir darap-ow. Özümden-ow, ýaşlar, özümden, ynanýaňmy, özümden. Näme boldy, Döwlet aga? Aý, telefondan-laý, telefondan. Ýok, Döwlet aga, telefondan diýdiň, telefonyň gözi gurmadyga belli. Aý dön diýdiň düşürer ýaly men-ä düşüýsä düşünemak Döwlet aga. Telefona düşünýäňmi-aý? Bolsana-ow, biçim düşünýän zadyňy edibersene. Wapşe-de aýalymyzdan-ow, aýalymdan. Ol-a bar-a Ýaşka, agşam bar-a irräk ýatyp galypdyryn-a. Edýän iş däldir-ow, öýdäki alyp telefondaky kontaktlary dörüp nirede Telefondaky kontaktlary dörüpdir. Dörejemmi? Hawa. Aý onda-da bar-a besplatny diýip kontakt bar-da. Besplatny? Hawa, şoňa jaň edipdir-ä. Onsoň? Özüne barypdyr. Eý, bir gurdy, eý, bir gurdy, ýaşka. Eý, yzymdan ýetip bir gurdy. Döwlet!